Gurbanuly Berdimuhammedow ýaşlara ýol bermek kararına gelmedinden birazdan onuň ogly Serdar Berdimuhammedowyň 40 ýaşy doldy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda şu ýaşdan başlap dalaşgar prezident wezipesine dalaş edip bilýär. Kiçi Berdimuhammedowyň syýasy ýokary göterilişi 2016-njy ýylda başlandy. Şonu ol birden parlamentde boşan orny eýelep deputat boldy. Şu wagt içinde prezidentiň ogly hakynda bilinýän zat azdy. Resmi terjime halyna görä ol azyk we neft-gaz pudoklaryny işledi we diplomatiýa baş goşup Türkmenistanyň Moskwadaky elçisiniň geňeşçisi. Şeýle de Jenewada Türkmenistanyň BMG'daky hemişelik wekiliniň geňeşçisi bolup işledi. Serdar Berdimuhammedowyň wezipe baskançaklaryna keskin ýokarlanma 2019-njy ýylda bolup geçdi. Ol ilki ýurdun Ahal vilayatynyň häkiminiň orunmasary wezipesine bellendi. 6 aýdan soň ol bu sewitin häkimi boldy we ýene bir 6 aý geçirip Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk ministri boldy. Prezident 2021-nji ýylyň fevralyna ogluny ýokary gödäwçilik palatasynyň başlygy, vice-premier wezipelerine belledi. Howpsuzlyk geňeşine girdi. Serdar Berdimuhammedow şondan bäri häkimetde kakasyndan soň ikinci adam bolup durýar. Vice-premier hökmüne Serdar Berdimuhammedow kakasynyň orunmasary bolup işleýär. Türkmenistanda resmi taýdan premier ministr wezipesi ýok. Hakykatda prezidentiň özü premier ministr hasaplanýar. Türkmen medeniýeti soňky ýyllarda kiçi Berdimuhammedowyň işleri barada işçiň habar berdi. Onuň resmi saparlary, ilat bilen duşuklary barada gurrun berdi. Hatda din jalşyny hem görkezmäge ýetişdi. Serdar daşary ýurtlara resmi sapar edip baran ýerlerine ýokary derejeli duşuklary gatnaşdy. Türkmenleri sylaglady we jemgyýetçilik desgalaryny açdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Serdaryň şahsy durmuşy barada hem gurrun bermegi unutmady. Emma muňa garamazdan bu ugurda hem täzelik ýok. Kakasy ýaly ogly hem sport bilen meşgullanýar, atlary gowy görýär we awtologda ýelejirmegi halaýar. Bulardan başga Serdar Berdimuhammedow Türkmen Arabaý we Ahal Teke atçylyk birleşikleriniň hem başlygy bolup durýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ogly resmi neşirlerde halkyň ogly diýilip adlandyryldy we onuň kakasy bilen köpçüligiň öňüne çykmagy nesilleriň dowamlylygynyň nyşany hökmüne häsiýetlendirildi. Mümkin bolan miras düşeriň gylyk häsiýetini diňe myşmyşlar, anonim habarlar we gytaklaýyn alamatlar esasyna çaklap bolýar. Adatlyk radiosynyň jurnalistleriniň öz çeşmelerine salgylanyp habar bermeklerine görä Serdar Berdimuhammedow Russiýada okuyan wagtyna ykjym öz güýçli duýgularyny görkezmäge ýykyn etmeýän student bolupdyr. Başga bir maglumata görä ol parlamente saýlanylmazdan öňe esasan telekeçilik bilen gyzyklanyp syýasata kän başgaldyrmandyr. Ýöne prezidentiň oglunyň ýowuz ahlagy baradaky maglumatlar hem tyzyp çykdy. Serdaryň ýolbaşçylyk eden ahal sewtiniň işgärleri Türkmenistanyň Kronikasy neşrine onuň girden käbir berk düdügünleri barada gurrun berdiler. Hususan onuň iş otagyna diňe sany jemeldaryň girmegine ruhsat berildi we diňe adatdan daşara zerurlyk bolmasa işgärleriň hemişe iş orunlaryna tapylmagy buýruldy. Binanyň içine jüw telefonlaryna ulanmak gadagyn edildi we kiçi Berdimuhammedowyň iş jaýyna goragçylar goýuldy. Odalyk häkimler döwrüne beýle zat bolmany. Jurnalistleriň anonim çeşmeleriniň aýtmaklaryna görä boyunlaryny towlajak duňaýdyp Serdar gol astyna işgärleri ýygy-ýygydan gorkudýan eken.